Balkan vilayetinin Türkmenbaşy ýatragynda ýerleşýän, hazır balyk açyk görnüşli, paýdarlar jemgyýetine taşeronluk işini ýürütýän Mar vilayeti Murgap etragynyň 32 ýaşly ýaşaýjysy Gonç Altyýew işçileriň 4 aýdan bäri aýlygyny bermeýändigini paýdarlar habar berdi. Altyýewiň hazır deňzinde köne gämileri kesip metallony tapşyrýandygyny habar beren işçiler 4 aýdan bäri süýji sözler bilen 12 işçiniň muht işledilýändigini aýdýarlar. Türlü yerlere ýüt tutan işçiler meselesiniň hiç ýyly çözgüde ýetirilmeýändigini aýtdylar. Hemme ýerde meseleni çözeriz, arkaýyn bolun diýilen aňyrsy boş wagdalary aýdýandyklaryny aýdan işçiler haklaryny alyp biljekleri gapynyň galmandygyny aýdýarlar. Türkmenistanda soňky aýlarda işledip aýlygyny bermeýän iş ýerleriň izgiderli köpelýändigi we işçileriň haklarynyň hiç bir gurama tarapyndan gowrulmaýandygy habarlary gynansak da özünüksiz dowam edýär. Aşgabat iň bir köp işçi haky iýilýän ýerleriň öňüni çekip gelýändigini hem belläp geçmek zerur.